Dünyanın 11 döwletinden 120'den gowrak türgünlüğün gatnaşmagyna geçirilen halkara kuşt ýarşy ýokary gurulmuşçylyk derejesine eýe boldy. Aşgabatyň ýürütüleşdirilen kuşt we şaşka mekdebine gurulan ýarşyň jemleri boýunça 7 altyn, 6 kümüş we 6 bürünç medala münasip bolan Türkmenistanyň ýygyny topary birinji orny eýelemek başardy. Belleşel arkadaş şäheriniň Merkaw mehmanhanasyna geçirilen dawara halkara parahaçylyk we anaşmak ýylynyň şanly wakalarynyň üstüne getirdi. Munyň özi ýurdumyzda sportyň ähli görüşleriniň şol sany kuşt ýarşlarynyň ösdirilmegine, ýaş türgünlüğiň degişli derejede höwetlendirilmegine möhüm ähmiýet berilýänini has aýdynlyk bilen äşkär eden pursatlary öwrüldi. Hoşallyk maslahatynyň dowamyna çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzda köpçülikliň beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdirilmegi ugrunda döwlet derejesinde edilýän tagallalar özüniň oňy netijesini berýänini nyktadylar. Watanymyzyň ýetkinjeklerinden ýaşlarynyň awarat bolan türgünler toporlary sportyň türlü görüşleri boýunça geçirilýän halkara ýarşlaryna eýsen gatnaşyp ýokary netijeler kazanýarlar. Şuň bilen baglykda ýurdumyzyň türlü künjeklerini häzirki zaman sport toplumlarynyň we köp ugurly stadionlaryň gurulmagy, durmuş maksatly binalar toplumyny köp ugurly sport meýdançylarynyň ýerleşdirilmeginiň möhüm talap hökmüni kesýetleneni bellerliklidir. Munyň özi türlü ugurlar boýunça bilim alýan ýaşlaryň mektep okuwçylarynyň ýokary netijeli sporta bolan höwesiniň artmagy şertlendirýär. Şeýlelikde sportyň türlü görnüşleri şol sany kuşt ýarşlary boýunça meşgullanýan ýaşlaryň sanynyň ýygyderli artýanyny bellemek gerek. Aýdym saly çykyşlar bilen utgaşykly dowam eden hoşallyk maslahatyna gatnaşyjylar ýurdumyzda köpçülikliň beden terbiýanyň hemmeler üçin elýeterli bolmagy we ýokary netijeli sportyň ösdürmegi ugrunda döwlet derejesinde ähmiýet berilýäni üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Şeýle-de olar döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirme ugrunda ähli tagallalaryň gaýgyrmajykdyklaryny inandirdiler. Hoşallyk maslahatynyň ahyryna oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza hemem türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyza ýüzlenme kabul etdiler.